17-nji jelese Mulhitleň jawabyýetinden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah musulman oğlum Allah Teala tawfik berip 17-nji jelese Bidinleň dine, diýanata küllen imany ýok adamlaň Yslamyň, Kuranyň, diýanatyň hakynda salýan şöpheleriniň hakynda gürrüň edip gelýär. Käwagtlarda adam şaýat özüňize sorag piş gelýän bolsun. O şuny aýtýarlar bar, şu günde ikinden öňçe birden bolup, näme ihtilafat nämeden çürim? Yhtylaf bolmanda bolmaýarmy? Yhtylafyň başlan wagtyny beter uzak wagt. Muňa näçe müň ýyl bolupdyr. 6000 ýyl, 7000 ýyl bolupdyr yhtylafyň başlanlygyna. Bir 20 ýyl, 10 ýyl, 30 ýylyň gürrüňde. Haçan başlapdyr? Allah tebarek we taala Şol wagtky Adam aleýhissalama, Havva enemize, Ve kulnehbitu minha jemi'a, baryň indi ýere garşyn iniň diýip Allah Taala hökm etdi. Iblis tohumçy ba. Şondäki başlanan dawa. Ba'dukum li ba'din adu diýipdir. Bazyňyz bazyňyz duşman boljak diýipdir. Çünki Allah tebarek we taala dünýäni mähelle imtihan goýupdyr. Ihtilaf şo zamandan başlan ihtilaf. Otam oňa tökenmek ýok hiç wagt. Ihtilafy bir wagt töketseň boljak şu dünýede. Birçe ýoly bar şoň. O da näme? Sen öwünçä şu özüň öz nefsiň bilen ihtilafyňy hal etmeli. Ony hal edip bolmaýar. O şony hal edip bolmaýar dämi? Sen şu öwünçä sen şu öz içindäki dawany aýryp bolmaýar. Sen içinde dawa bar sen. Seň içiňde seň nefsiň seňe ters. Hudaýa ters, pygambere ters. Her wagtyky ynsan öz içindäki dawany öz nefsi bilen hal edip başarsa, şu dünýä ihtilafatlar tökenjek. Ony hal edip bolmaýar. Pes ihtilafat şu elmydam bolup durjak. Hom ihtilaf wa ta ihtilaf. Bir wagt kafir bilen musulmanyň gürrüňi. O bir wagt musulman mı? Musulmanyň gürrüňi. We iň hatarnagda şi. Ähli dine millet gelip bir-birine ihtilaf etýärler. O Pygamber Huda aleyhisselam da wagty ki şol Goreýşiliň üstüne baryp inende pygamber bolup Allah tarapdan muşahhas bolanda şola da özlerini ähli dine millete aýyn bilýärlemiş. Şu butperestler, müşrikler, kafirler biz İbrahim aleyhisselamyň dinini diýerler şola. Özlerine bidin diýmerlemiş şola. Şu taýdan Pygamber Hudaý aleyhisselam Allah'ın hökmüne görä näme? Lekum dinukum weliye din. Siziň diniňiz özüňiz üçin, meň de dinim özüm üçin diýip Pygamberimiz. Şolar da özüni ähli dini millet bilýärlermiş. Pygamber Hudaý aleyhisselama şolaň bir guran töhmeti näme? Sabi diýdiler diýe. Sabi diýdigi kafir diýdigi de. Sabi diýdigi dinden çykan diýip aýtdy. Ýagny ötenleriniň geçen ýoluny, din aýinini terk edip, jedid bir din reweş özüne dogrudatypdyr diýip aýtdygy. Onsoň aýtjak bolýanym, şi ihtilafatlardan, zatlardan iki jamada bolupdy. We görseň günben köpelip-de barýar biziň mantagamyzda, şulardan perişan bolmaly däl. Bu-da tebigy zat. Atly zatçy. Pygamber sallam wagtynda şeýle, öňräçik bir nowjawan oglan benderdi diýýär. Şu yhtilafatly diýýär, meni diýýär, küllen nesini dinden zede etdi diýýär. Men Hudaýa şükür etýän sen diýdim. Pygamber sallam wagtynda dünýä gelmekdim sen. Ýogsam sen diýdim, dine el çekmesiň sen diýdim. Gaty gyn gördüm şeý diýen. Dos oglan, men sen Hudaýa şükür etýän, sen pygamber wagtynda dünýä gelmäpdirsiň. Eger sen şu yhtilafaty görüp dinden zede boljak bolsaň, pygamber sallam öz wagtynda Pygamber şu Medine Nebide, Medine Munawwerede pygamberiň şäherinde ihtilaf barmyşdy. Kimiň ihtilafy? Şu ady musulmanlar bilen çyn musulmanlaryň ihtilaflary barmyşdy. Arada gürrüň dörederlemişdik. Ady musulman gelip pygamberiň ýarany ýaryny alyp gitýär. Biz gowumyz musulman bol diýip. 70 neferi vurup şehit etýärler. Şu ady musulman edipdir şonça tada. Ady musulman gelip barahym, ol ýehudilere baryp habar berip, müşrikany Mekkelere habar berip, arada munafygyýet döredip, pygamberiň rekabyny gezip, bileje zahyran jihada barýarka, pygamberiň zenanyna töhmet gurup, nagydyr ihtilaf döräpdir Medinede bilýäňmi? Bir aýlap Medinede gürrüň. Bir aýlap, hesap et, şu wagt eýni Kümüşdepede biz gezip ýas, Türkmenistanda gezip ýas. Hudaý saklasyn bir ulakan tagsyryň heleýine tohmeti zyna urupdyr-da. Kim atly, abraýly, sylagly, hormatly adamlar. Ady musulman, selleli, Medinä owa şa boljak diýip duran Abdylla ibn Ubeý munafyk. Şo nagadyr yhtilaf döredipdir Medinede. Her kim bir zat diýýär. O bir zat diýýär, pygamber hakynda, o bir zat diýýär. O pygamber heleýine bolsa bolamaly diýip dur. Nauzu billah. Edem bolsa edamaly diýip duran-da bar. Ýakyn pygamberiň sahabalaryň üçüsiniň aýagy taýýar. Kepläpdirler şoň hakynda. Nauzu billah, nauzu billah, nauzu billah. Şeýdipdir diýip aýdypdyrlar. Hazreti Siddigyň ýegeni bar. Mestah binne Esasa. Hawa. O tarapdan Zeýnep binti Jahş pygamber aleyhisselam zenanasynyň bileje aýal dogany bar. Ha. O tarapdan Pygamber Hudaý salamyň dogry menberine çykyp Hasan ibn Sabit wagtyky kafirler Pygamber aleyhi şer okuýarlamışdyk. Şol Pygamber şol menberine mindirip Ya Hasan ber şoň jogabyny bermişdi. Sen şi şeriň bilen şularyň alnynda gurmaklygyň kepleriň ýüzüne urmaklygyň okdan-da beterräk güýçlüräk şular degýär diýermiş. Kepleşiň aleyhine diýermişik. Şol adam ýeke şol pygamberiň ýary, pygamberiň şahyry, pygamber menbere çykyp şoňa şer aýtdyryp, sen şeýle-şeýle Ruhul Kudus saňa kuwwat berýär, Jebrail aleyhisselam saňa medet berýär, sen şer aýtýar diýen adamda gelip pygamberiň helini hakyna kepläpdir. Hasan ibn Sabit radiyallahu anh. Hesap et şo bir şu jebri sen derzer al. Ne kadar gürrüň barmyş şolaryň aralarynda. Ne ihlaf barmyş ki, bolup durupdyr şu zatlar. Şu ihlafatlar nämeden çürim? Saýlanmadan çürim. Ma kana Allahu liyezerel mu'minina ala ma entum aleyh hatta yemizel habise minet tayyib. Mä kânallâhu liýezerel mu'minin bu porum däl, Allah Tagala iman getiren adamlary öz hallaryna goýsun, şu aram suratynda hi, sen wagan mu'min bolup şu aram zendigiň gezmeklik mumkin däl ýani. Alâ mâ entum aleýh siziň şu bolup duran ýagdaýyňyz bar, men Allah Tagala diýipdir, sizi öz halyňyza goýmaýan. Näme etýär Hudaý tebarek we taala? Muşkilat döretýär. Ihtilafat ara düşýär. Kynçylyklary getirýär. Nämeden çürim? Hatta yemizel habise minet tayyib. Ta ki munafyk bilen muhlisy men Allah saýlajak diýipdir. Onam şu ihtilafatlar zatlar awal başdan öz nefsiň bilen we nefsiň ugruna bolup berelle bilen öz şeýtanyň bilen şeýtan ugruna gidip berelle bilen musulman dogan şuň elmydam nämesi bar? Şuň dawasy bolup durjak şuň. Oň bu kafir bilen musulmanyň arasynda bolup durjak, musulman musulmanyň hem bolup durjak. Oňam şi ihtilafatlardan zatlardan ýadamaly däl. Tebigy zatdy sen özüň bilen uruşmadan ýadasaň, sen hotby-hot barahym zowk bolýaň. Her kim ber hot nis ferman eşreban, sen öz nefsiňe bilbilmän oňun. Mişebet ferman fazilet zikra, sen jamadan hotby-hot mütässir bolýarsyň. Onam şu ihtilafatlardan Şah Welillah Dehebi rahmetullahi aleyh bir gawda aýdypdyr ýani. Belkem Allah biz şoň göre adyk. Belkem Allah halyna salasyn, keremine salasyn. Näme diýipdir? Biziň aklymyzdan göne bir kep aýdypdyr. Her ýerde ihtilafat känelse diýipdir. Her mantagada her ýerde ihtilafat känelse Allaň rahmet gapyny kakýar şu diýipdir. Allah Taala rahmet gapyny kakýar diýip. O näme diýip? Akla gelmeýär, yhlafat känelip barýar. Ne yhlafat känelip durman tagy türkmen sarady. Şu Allaň rahmet gapyny kakýar diýip. Näme diýip? Hä. Hak aýtýanlar gelipdir orta, yhlafat köpelipdi. Awal bizde de dahim o. Hak aýdaňda duşmançylyk köpelýär. Hak aýtýanlar ara girende gyýykçylyk köpelýär. Onam şu näme etýär? Allaň rahmat gapyny kakýar diýýär. Näme diýip? Etekde ýeýnap bererler bar Hudaý diýip. Allah şolara rehm etjek inşallah aýada, aýandada. Belkem Allah Hudaý Taala biz şol jemaatdan etsin ýani. Bu zatlardan mütässir bolmaň. Bular tebigy zat, bular tökenjek zat däl. Ýöne näme etmeli? Iki iş etmeliler. Biri, hop Allah Taala towfyk edip bize bir menheç beripdir, biz Hanefi mezhep diýip durus. Haýsy bir musulman dogan şy mantaga Türkmensährada bir tabşyrygy daşy ke seni musulman alyp barýan tertibiňde bir derset özüňe ehtimal hata ber. Şu olakan ýalňyş biziň mantagamyzda şy. Hiç kim özüne ehtimal hata berenak. Lap alyp barýan ýol dogry. Baba sen bir bir derset ehtimal hata ber sen şuňa. Sen şu gadym ýollaýaň, şaýt ýalňyş bolsun şu. Oham sen otur-da doga et. Ýa Allah, her kim bir zat diýýär. Her kim meňki dogry diýýär, ýa Allah men seňki dogry diýýän. Sen şu dogryňa meni hidaýat et diýip Hudaýdan dilemeli şuny. Eger halysana wagan tüýs ýürekden bir adam fakat özüň bilmeden çürim hanyny. Ol indi halka aýtmaklyk ýüzüň şaýat bolmasyn. Imanyň şaýady oňa çatmasyn hi. Iliň arasynda baran ýerinde aýdytmaklygy şaýat başarmadyň heniz. Oňa bir has iman gerek. Ýöne kemez-kem seni nowýe musulman hudy özüňe hakykat belli bolmadan çürim Allah Taala ýol köketdirdi, hedaýat etjek diýipdir. Kimi? Ve yehdi ileyhi men yunib. Ve yehdi ileyhi Allah hedaýat etjek özünden ýaňa. Kimi? Men yunib. Enabaty bolsa, ýalbarsa, sygynsa bir adam Allah Taala hedaýat etjek. Merhele evvel ohm biz hak tapjak bolsak, Näme etmeli? Şi doga etmeli. Hatda şi alyp barýan tertibiňde-de görseň özaraňa gürrüň düşýär. Özaraňa o-da towhidi, bu-da towhidi, o-da Kuran diýipdi, bu-da Kuran, bu-da sünnet, o-da sünnet, o-da henefi diýipdi, o-da henefi diýipdi. Şi arada görseň gürrüň döreýär. Haýsy dogry kamyň? Ştada näme etmeli? Doga etmeli. Ýa Allah, meni hidaýat et. Täheccüde bir däne doga bar, Pygamber Huda sana şony öwredipdir. Allahümme ilahi Jibrail, Mikail, fatiras samawati wal ard, alimel gaybi we şehade. Ente tahkumu beýne ibadik fima kanu fihi yahtalun. Ya Allah, sen şi bendeleriň ihtilaf etýän zatlary bar. Sen şoň hakyna gyzawet edýär. Sen Allah näme et? Ehdini ýalymy hidaýat et, limahtulife fihi minel hak. Hakyň hakyna ihtilaf etdi ola. Ähli hak hakyň hakyna ihtilaf etdi. Haýsy dogry kanun? O bir beýtmeli, bir şeýtmeli diýe. Ähli hakyň dawasy bolýar arada käwagtda. Şu gürrüň sahabalaryň ahli bolan gürrüň. Sahabalar sahaba bolup Pygamber sallam öz aralarynda şola hakyň hakyna ihtilaf eden wagtlary bolupdyr. Haýsy dogry kanun? Bolupdyr ki, sahabaňky dogry bolsun, pygambaryňky ýalňyş çykdy. Bolupdyr ki, yhtylaf bolupdyr ähli hakyň arasynda. Bir bolýar, ähli batyl bilen yhtylafyň bar. Käwagtlar diýýärler, bilýäňmi? Bismillah. Siz diýýär, yhtylafy zatlaryň ýanynda siz diýýärler. Men ýalňyş şu gürrüň diýdim. Aslynda biz yhtylafy zatla işimiz ýok ha. Aslynda biziň gürrüňlerimiz yhtylafy gürrüň däl. Hak bilen batylyň gürrüňi bula. Halal bilen haramyň gürrüňi yhtylafy gürrüňmi? Halal bilen haram yhtylafymy? Bidgat bilen sünnet bilen yhtylafymy? Jaiz bilen najaiz bilen yhtylafy gürrüňmi? Yhtylafy gürrüňde bula bir hak. Köp keçäň aşagydan salyp goýupdyrlar. Ola şoň gürrüňi. Yhtylafy gürrüň däki o. Ola halal we haramyň gürrüňi. Ola ýetim malynyň iýmelileriniň gürrüňi. Ola bihut baraky mal harç etdirmeleriniň gürrüňi. Hak, ola hak bilen batylyň gürrüňi. Yhtylafy gürrüň diýýäni ähli hakyň arasynda bolýar. Şu Ymam Şafii rahmetullahi aleyh bilen Hanefiň arasynda tababytyraý bar. Yhtylaf diýip şoňa diýýär. Oňa yhtylaf diýip de bärdäki yhtylafy yhtylafy gürrüň däl o. Ola özi bilen dogry egriň dawasy. Om ähli hak gelýär, hakyň hakyny yhtylaf etýär. Näme ýalak Hazreti Pygamber Huda aleyhisselam Jengi Bedirde 70 däne kafir müşrikleri esir etdiler. Özlerinden agasy Abbas bar, Abdurrahman bar, Hazreti Ebu Bekriň ogly. Hazreti Omaryň daýysy bar içinde. Şoňa meňzeş Hazreti Maaz ibn Jebeliň dogany bar içinde. Ýakynjak ýakynjak öz gardaşlaryny. Hatda Pygamber öz körekeni bar içinde. Pygamber öz bileje körekeni bar içinde. Galyban Ummu Kulsumyň adamsy. Onsoň şondan Ümür tutýanlar näme etmeli şulary? Ähli hak näme etmeli ünsüni gürrüň otbuhan. Näme etmek dogry sada? Gürrüň näme? Öldürmelimi şulary? Ýa azat etmelimi şulary? Näme etmeli sada? Nöwet sada ähli hak hakyň hakyny yhlap edip dur. On Pygamber Hudaý aleyhisselam özi Bu sahabynyň nebede heş derse diýdi, bir gapdal. Näme diýipdirler ýa Resulallah şol dogan gardaşlarymyz öldürseňä dogry jähenneme gitjek bular. Bulary fidýe alaýly pul. Bulary azat edeýli. Malyny yslama harç ederis. Gejeki bular musulman bolar, dine kömek bolar diýipdirler. Fakat iki nefer. Külli sahaba bir ýerik, iki nefer. Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anhu, Hazreti Faruk Azam, Omar ibn Hattab radiyallahu anhu. Şu iki nefer ýa Resulallah diýipdir, şular Allaň duşmanlary şular diýipdir. Şular Allaň duşmany, her kim öz ýakynjak garyndaşyny öldürmeli diýipdir. Ýa Resulallah seni agaňy öldür diýipdir, Abbasy. Abu Lehebiň dogany, Hazreti Abdullahyň dogany. Hazreti Ebu Bekr seni Abdurrahmany öldürmeli diýipdirler. Mad ibn Jebel doganyny öldürmeli diýipdirler. Hazreti Omar daýysyny öldürmeli bolupdyr. Her kim öz ýakynjagyny öldürmeli. Abu Derda näme diýipdir? Ýa Resulallah diýipdir, şular Allah'ın duşmany, şular bir tokaý salar diýipdir, tokaý derre. Odun kem bolsun diýipdir. Şu durşuny otlaýşlar, şu durşuny. Şu içi otmuşdyk şolaň. Şon adet etjekmipdir olaň ellerinden bilýäň sen. La Mekke ýaly şäherden kowup çykaryp goýbermeli. Sen öz obaňdan biri seni çykaryp goýbersin, ölinçäň içiňden çykmar sen. O-da Mekgeden çykaryp goýberipdirler. Şonda indi aýtjak bolýanym ähli hak näme etmeli yhlas etdiler. Ta ki hop Allah tarapdan Kuranda ki zat ýokmuş, näme etmeli belli bolmapdyr. Pygamberimiz de hop oň hakynda başga wahýe hafi de gelmäpdir. Ki Allah tarapdan bir ilhamy bolsun, wahýi bolsun. Hom nihaýatan Pygamberimiz şony öz raýyna görä azat etýärler, fidýe alýarlar. Hom şondan daň atmaka Aýat inýär. Mâ kâne li nebiyyin en yekûne lehu esrâ hattâ yuskhine fil ard. Mâ kâne li nebiyyin pygambere laýyk däl en yekûne lehu esrâ ki şonuň üçin esirleri bolsun hattâ yuskhine fil ard kän gan dökmeli. Nädip öldürmediň sen şulary? Pygamberimize etap gelýär. Pygamberimiz aýtdy diýýär, azap şu Medinäň baglarynyň debesine geldi diýdi. Yzyna gitdirýär başlany. Çünki meşwere bilen bolansoň, hem azap gelen Allah da şondan razy dälmiş. Indi aýtjak bolýan gürrüň näme diýsene, şi ähli hak bolýar, hakyň hakyna hylaf etýär. Ähli batyl ki hak bilen batylyň hakyna hylaf etýär. Ähli hak hakyň hakyna hylaf etýär. Onuň şu taýda näme etmeli? Doga etmeli. Ehdini ýa Alla hidaýat et. Limuhtulife fihi minel hak. Hakyň hakynda yhtilaf edilip dur. Şoň hakynda ýa Alla hidaýat et. Hudaý taala dilemeli. Adam inşallah şu zatlardan, şu daş töwerekde bolup duran gürrüňlerden, bu zatlardan hiç wagtda bir bula atdy, rawal atdy zindigi musulman işi. Sen baýat mübarize etmeli. Özüň bilen, öz wujudyň bilen, daş töweregiň bilen Ýoham bar ahymy bir zendigi morde zendigi musalmany zendigi nähäng bar bolmaly nähängi bilýäň nähäng nähängiň zendigisi nirde hol mowç derýaň orta arasynda teriň ýerde çuňňur mowçlar bilen oklaşmaly musulmanyň zendigisi şo mowçlar bilen oklaşmaklyk şo näme diýip sen awal başdan sen dawa bilen gelipdirsiň la ilahe diýipdirsiň ilahi ýok illallah Allahdan başga awal dawa şoň la ilahe ilahi ýok diýip gelipdirsiň da Hä elahi ba diýip durarlar ba jamaada. Elah tutulanlar ba. Mabut tutunypdyrlar. Nefsler mabut tutunypdyr. Hawa hawesler mabut tutunypdyr. Düýn bir dost oglan gelýär-de, şu bolup duran dawa nämeden? Şu olakanlaryň biriniň ýanyna barypdyr ha. Özi şu jelsede otyr ki. Olakanlaryň biriniň ýanyna barypdyr, näme bi? Yhtilafyňyz näme? Ol beý diýýär, şeý diýýär. Git, git, git. Ba jogap ber maňa. Ýok, git. Sen olardan bolup dursaň, wähäbi bolup durun. Baba jogap beriň bize bir gürrüň, wähäbiň näme? Hä, kuruň da, ýanyna barsaň, otak baraýmy, barama gory. Barsaň da jogap ýok saňa. Barsaň jogap ýok. Om o dost oglan soraýar, tanyş oglan, şu yhtilaf nämeden çürim diýýär-de. Nämeden çürim şu alaň talaň bolup dur türkmenlere. Hakdan çürimmiş, hakdan çürim däl şo. Haka gerek galsa, şoky ýok, Kuran bar, sünnet bar, Hanefi mezhep bar. Şuň üçin tap hak tapmak kyn meger. Bulaň hemmesi gürrüň. Hemmesi gürrüň diýýänim, şi hakyň dawasy däl şi bolup duran arada dawa. Nämäň dawasy bilýäňmi şu? Gara kibi görýäňmi? Şoň üçin belaýat diýip pul diýip, mugyýet diýip at diýip abraý hemme dawa şoň üstüne. Ýöne hiç kim ony aýdan hakda, kim aýtjak men puldan çim, mugyýetden çim, atdan çim, abraýdan çim diýip. Hiç kim beý diýmeýär. Başga at goýýarlar şoňa. Wafde Nejran gelýär, Wafde Nejran. Wafd diýenleri at ulagly jamata diýerler. 60 atly bolup gelipdirler. Nejran diýen ýerden. Etiopiýadan Etiopiý. Şo tabakan adamlar şäheri. Pygamber aleyhisselam ýanyna gaýtýarlar. 60 nefer gyssis, rahip, ruhban, ulukon ulamalary mesihileň Pygamber aleyhisselam ýanyna gaýtdylar. Hem şol ulamalarynyň biriniň ady Kerz ibn Alkame. Oň dogany bar, o-da şoň ýanyna gelýär. Oň şonda gelýärkä ýaňky alymyň at ulagy sürüşipdir. Ýykylan kirläpdir ýaňky. O zaman garaçy dogany bar ahym. Ta'sel ab'at diýip pygamberimiz sögüpdir nauzubilla. Alym dogan näme diýdi? Ta'sa ummuk diýdi. Eneň heläk bolsun diýipdir oňa. Bu näme maňa sögýän diýipdi? Men oňa sögdüm diýipdi. Pygamber diýip ýalana Allah pygamber millet diýipdir. Nauzubilla. Men şoňa sögdüm, sen näme eneme sögýäň? Sögme şoňa diýipdi. O näme sögmeli? Hak pygamber şo diýipdi. O hak pygamber. O ne kabul etmeýän diýipdir. Lianne haulal muluk patyşalar awtuna amwalen kesireten kem mal berdiler bize diýdi. O ne kadar riýasat zatlary berdiler bize diýdi. Eger şu bu günki biz muny kabul etsek diýe, bu hemme zady bize elimizden alyp ýatyrlar diýdi. Hem ýaňkyň şikep gulagynda galypdyr ýaňky garasy doganyň. O bulaň başgaça gürrüň bar o bulaň bärdäkili gürrüň o hemmesi. Şo gelýär piýansam görýärle o nagadar meratipli bolýar gelende. Ikindin wagty gelipdir özlerde. Hom gelipdir şondan Mekge garşy namaz okymany o Beýtul Makdysda namaz gelip metjitde namaz okyr. Pygamber zat diýmäň diýdi. Namaz okyrlar diýdi. O hem şondan ne geldi oturşdy diýip Pygamber bilen. O hem Pygamber olar diýipdir aslimu diýipdir. Musulman bol diýipdir. Olar näme diýse, biz senden öňçä musulman diýipdir olar Pygamber. Biz senden öňçä musulman diýdi. Pygamber ýalan alýaňyz diýdi. Siz Isa Allahyň ogly diýip dursuňyz. Hinzir doňuzy halal diýip durňyz. We siz selip perestiş etýärsiňiz. Şu zatda siziň musulman bolmagyňyz öňüne geçigil diýdi. Otam şu zatda munazara bolýar pygamber şolaryň arasynda. Oham ola diýýär, meger Isa Allahyň ogly dälmi diýipdirler nauzubilla. Pygamber olara diýdi, her oglan atasyna meňzeş diýdi. Şeýle dämi? Hawa şeýle. O sen aýt diýdi diýýär. Isa aleyhisselam eneden dogdum ýa dogmadym. O eneden dogdy. Allah Taala Hayyu Kayyum diýdi. Lem yelit we lem yulad Allah Taala ne dogupdyr ne dogrulypdyr. Isa aleyhisselam iýýämi iýmeýämi? Iýýär. Allah Taala iýmeýär. Yut'imu we la yut'am. Hepsi şoňa jogap berýär. Isa aleyhisselam meger bir eneden bolanakmy? Hawa. Allah Taala lem yelit we lem yulad. Jogap berýär, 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 ahyr kabul etmeýärler. Näme etmeli bolýarlar? Ertir gelmeli bolýarlar. Bir meýdana, olar-da aňyrdan olar hollar bilen pyýansan bir taýda zenan oglan şol kim alyp barsa, oturyp betdoga atmaly bolýar. Hak mubahile diýýärler mubahile. Şo taýda mubahile etmeli bolýarlar. Oňa içi bilýär-de näme baryny aňyrda, mubahile edip biljek bu näme? Mubahile etýän adam özüne ynamy bar adam. Her gün şohy gürrüň bilen sen oturyp doga etmeli ýa Allah biz nahak bolsak, batyl bolsak bu dargatyp goýber diýmeli. Şondan gelibilmediler diýýär. Gelibiljek bu näme? Aňyrsy bilip dur ahym. Ondan Pygamber aýtdy diýýär, eger gelende bolsa şu ýaýlak şu durşuna şu ýaýlak şu odalardy diýdi diýýär. Onsoň olar gitýärler ýene urlup. Şo dogan soran gelip musulman boldy. Oňa aýtjak bolýanym, şi yhtylafatlar iki mantaw türkmen sarada bar. Hä, düşünişmeýän ýerleri bardyr içinde. Emma wallahi ýöne şoň olar kola düşünýärler nämäň nämeler. Bilýärler nämäň nämeler. Hemme zatdan habarlary bar. Ýöne ol bir kep aýtdylar 40 ýyllap, 35 ýyllap, 30 ýyllap, indi şony öwrüp almada gürrüň bar. Biz ýalňyşdyk. O ýalňyşmyş diýip bulaňky şondan çekilinýär, başga hiç zat däl. Bu gije gürrüň megemden çykdy. Allah Taala towfik bersin. Olam şu taýda musulman dogan haky dilek gelmeli Allah Taala'dan. Bir, ýa Allah maňa her bir meselede, hatda şu öz aramyzda da biri beýdip dur, biri beýdip dur bolýar meseleniň arasynda. Ýa Allah maňa dogry köket. We şo dogra diýýärler men sabyt gadam sakla. Şu iki zat gerek. Dogryny köke diýýärler, men sabyt gadam sakla. Uzak ýol abi, bir günde, iki günde. Hatda biz ýalak ahun molla, iň kolakan hatar Kuranda Allah Taala aýdyp goýupdyr, Bel'am benni Baura, mustajabat dawa, alym. Ahyrda biiman geçipdir. Indi ahun bolanda näme sen jenneti bolmaly ýa sen näme? Ahyryň näme boljagy belli däl. Belki şeýtanyň agramy biz ýalaklara beter kän bolýar ýani. Beter kän bolýar. Otam şo tane şekiller dilek geler inşallah taala. Ya Allah bize dogryny köker. Bir diýeli istigamat ber şu dogruda biz duraýly, amal edeýli. Allah temjem towfik bersin. Assalamu aleyküm we rahmetullah.